Ine balnoy mane 100 ýan olsa indi size 100 ýaşy. Ma der. Kemakıl maksat biz wara şu gada çenni bir san iki san hassan del tutuş halkın aradasyna edip gelýäs. Şu zatlara haýsy bir halk yetişsin. Haýsy bir adama yetişeli biz. Yüzlerçe, müňlerçe adamlar kösenip bör. Biz mezarlıklara varıp görkezdik. Siz hökümet şu zatlar edin, şu hökümet seretmeli şulara. Hökümetin çünkü hazinesi var, düşünýän. Ha sen ýallar öňe çykyp etjek bolup bokuna bolaşyp o pul ally ýenetdi dip halkyňam anamyndan gaçyp halkyňam ynsawynyam siz ogurladyňyz inni. Halk nirden kömek etsin? Oňoraň okmy, başaraň okmy? Onda goşulma içine. Goşuldyňmy? Inni boku bolaşdyrýan soňundan aktivistler inni siz edin diýme. Biz tagam edip gelip oturýarys. Biz tagam şu halkyň aradasyna edip gelip şoň üçin çykdyk şu ýola. 3 manat, 5 manat bähwit üçin çykmadyk. Senýal konsullugyň nemesi bilen duşup 5 adam, 6 adam getir hersine 4000, 5000 lira pul berjek olur ýaly maksat bilen çykmadyk biz. Düşdüň? Indi sen bokuna bulaşdyrdyň hemme zady. Indi gelip biz üstümize zyňma? Öz oňormadyk zadyňy. Biz tagam tutuş halkyň pasport meselesi bolsun, ýollaryň ýapyklygy meselesi bolsun, sosial haklar bolsun, hak hukuklary bolsun. Bir giden meseleleri agdak geldik. Şu zatdan hemmesi düzelse ýankyal hastalara siz seredin bolu diýip aýtmana hiç ilneme galan ok. Hökümetiň özü seredýär şonu. Bizim maksadymız am şol. Şatlyk Şekiýew dogry aýtdy birazgam. Dogry aýtdy. Erkeňiz ýok. Biz halk üçin, watan üçin görüşip ýörkäk. Biriňizden şu maksat ýaly haramzada jogap berebilen zok. Şol şuň hakyndan çykyp bilen zok. Hani biz bir zat diýsek, hakymyz gözlärliysek, ýurdy Siriýe ýaletjek bolýaňyz, ýurdy plan ýaletjek bolýaňyz. Siriýede näme tapawdyň galyny? Näme tapawdyň galy şu wagt? Her bir halkyň göz goýun ýagdaýda. Kömegi mätäç. Näme tapawut galy şu wagt Siriýe dälmi şol? Ol istatistika boýunça göçüdaraň hasab boýunça ma biz Siriýe halkyndan kän Türkiýede. Gülýäli ýurdumyz bolsa näme üçin kän biziň sanymyz şo taýda? Jogap berilmersiňiz bu sorawlara. Çünki biziň maksadymyz bir kısan adam däl, tutuş halky hemme kişe kömek edilmegi. Biz bir adamyň bilen bilip oturýar, bilen görüp oturýar halkyň içinde şu zatlaryň köpdigini. Haýsy birine biziň güýjümiz ýetsin. Özümiz öz günümizde zordan aýlap berýär. Sen bolun çykyp bize garşy görüşýän haramzada.